Kalış sığınma tavsırması bolana oyunu vatandaşı. Men 100% aydan. Türkmenistan'a barıp bilen o, Türkmenistan'a barsa çıkıvan bilen o. Kalış sığınma tavsırması bolana oyunu vatandaşı. Men 100% aydan. Türkmenistan'a barıp bilen o, Türkmenistan'a barsa çıkıvan bilen o. Kalış menden şular ýa-da sorady. Am dedi sığınmanın ýagdaýlaryny nähilay haýsy ýurtdan tawşyryp bolýar şeýle zatlar sorady. Menem öz bilýän zatlarymy aýtdym. Owa. Soň bakajaň edip hal işdidim, neme baka diýdim. Şu hal işem diýdim, erbede bolan näl düşünjesi ýerinde bolan. Şol bolan diýdim, hemme zat akkara düşünüp dur. Şoň bilen diýdim, "Söwüşme" diýdim. Şoň bilen. Men diýdim, "Araňyz urşmaň. Şolon bizim tarapymyz" diýip aýtdym diýdim. Owa, şu men tarapymyzdaki adam şu bize kömek edip dur. Ona aslamyň saçynyň sıyrilmagyna kömek edip dur. Onu edip dur, bunu edip dur. Görüp oturýarsyň da watandaşlar o. Şeýtip Allah mene görýärmi? Awatdaş biljeň bam erkegiň ýekece men men aktivist men erkek aktivist çykyljaň bam içiňizde. Men iýmini şol size garşy gelýän üçin şonu gorýan. İýmini size garşy gelýän üçin atak tire paralyk meselesini gollamok. Ýöne size garşy gelýän üçin men şonu gorýan. Gorjan territoriýasyny döwlete, hökümete, watana zat diýip men töwerende da zat diýip da gawat gelämen öldürder nowlanlar. Men size Men sana döýdürýändir. Soň bilet aktivistler arasynda Abdullah'nın biri atyp gidipdir, biri aýagyny gellesinden pytratyp gidipdir, kellesinden bırak atyp gidipdir. Awa, kim etdi kady gözläp bererler seni? Akyllyja bolap agamy. Maňa ene şunaka ugrozalar etmeseň, pожалуйста, hay. Owa, sizler mayda gidesler, ata watana. Sen kim özüň bolupsaň, onda edip maňa ugraja edip bilet. Hökümet näme etdi sana? Görülmedi yani näme kıynaşýan sen. Nime üçin sen onda da oturupsaň? Kim wapşe sen? Men halys. Barasa diýme tanamayan. Kim o? Nereden sana Bölmeden gereklerini hurlarla ne sançok. Beni tanamayan babasyny tanamaz. Ol iki. Kimni? Sen maýda ýöreýän, o hemen Tursultan maýda ýöreýär. Ol prognoz aýdama men sana. Ama yüreğen uyuyanıyor ama ben sana yüreğen uyuyan. Evet, ama Atawatan'la karşı Atawatan'la internetteki erkeklerini vatanın içinde görkülüp diyeceksin ki ben ne arabi iyiyle bile diyeceksin ama sonra Atawatan'la bana karışıyalım. Bir aynı şey mayda yüreğen. Abi işte öyle mi ne mi yiyen sen o aytta bize mi yerler yüzünde futbolunu top yalıp tutuyor. Arami yanam. Kalış sığınma tavsırması bolana oyunu vatandaşı. Men 100% aydan. Türkmenistan'a barıp bilen o, Türkmenistan'a barsa çıkıvan bilen o. Kalış sığınma tavsırması bolana oyunu vatandaşı. Men 100% aydan. Türkmenistan'a barıp bilen o, Türkmenistan'a barsa çıkıvan bilen o. Kalış menden şular ýa-da sorady. Am dedi sığınmanın ýagdaýlaryny nähilay haýsy ýurtdan tawşyryp bolýar şeýle zatlar sorady. Menem öz bilýän zatlarymy aýtdym. Owa. Soň bakajaň edip hal işdidim, neme baka diýdim. Şu hal işem diýdim, erbede bolan näl düşünjesi ýerinde bolan. Şol bolan diýdim, hemme zat akkara düşünüp dur. Şoň bilen diýdim, "Söwüşme" diýdim. Şoň bilen. Men diýdim, "Araňyz urşmaň. Şolon bizim tarapymyz" diýip aýtdym diýdim. Owa, şu men tarapymyzdaki adam şu bize kömek edip dur. Ona aslamyň saçynyň sıyrilmagyna kömek edip dur. Onu edip dur, bunu edip dur. Görüp oturýarsyň da watandaşlar o. Kalba yoksan, kalba yoksan, kalba yoksan, kalba yoksan. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.